Dördünji jelese Mowlewiniň fetwalaryny açyklamaklyk hakynda. Bu jelese mowzumyz-da bolsa Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýh, Ymam Malik rahmetullahi aleýhiň ýanynda bir adam Kurandan, hadysdan özi fetwa berjek bolsa näme şeraýat gerek? Ýagny şi iki däne ymamy ehli sünnet, Ymam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýh we Ymam Malik rahmetullahi aleýh bir adam gelip Kurandan, hadysdan fetwa berjek bolsa, şol adamyň näme şeraýaty bolmaly, nä mygdar ylmy bolmaly, nä mygdar düzgüni bolmaly ki, başarsyn Kurandan, hadysdan özüniň fetwa bermekligi hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym. Inki Kur'an bilen hadis bir musulmana diyanata amal etmeli bolsa, etigatdan, amaldan, haýsy bir zatdan Onuň iňki ulakan delilligine hiç bir şek ýok. Kuran bilen hadys biziň başymyzyň täji. Emma geçenki jelesede belli boldy. Men ikilenji jelesede Hanefi mezhepden aýdyp berdim ki her bir ady Hanefi mezhepmen bolan, adyna ahun goýlan, adyna hafyzy Kuran goýlan, adyna tehassus fykh Hanefi goýlan, bärde şoňa sylag-hormat gerekli mufti diýip aýdylan, Ýa türkmen il arasynda palan tagsyr diýip aýdylan serfem be elgapla bilen lakapla bilen ol adam başarmaýanlygy belli boldy ki şol adam gelip Kurandan hadysdan özüniň fetwa bermekligine. O düzgüni kim düzüpdir? Henefi mezhebiň ulamalaryndan men ýedi tabaga ulama aýtdym. Şu ýedi tabaga ulamalaryndan belli-belli sanysy başarýar Kurandan hadysdan fetwa bermeklige, galanlarynyň wezipesi näme? Mezhepden çykmasynlyk we mezhebiň düzgüninde durupda mezhebiň düzgüninden fetwa bermeklik. Ozam üçlenji jelesede Ymam Şafii rahmetullahi aleyhden aýdyp berdim. Ki Ymam Şafii rahmetullahi aleyh mezhep başlygyň biri. Ymam Şafii rahmetullahi aleyh her bir ahuna, her bir molla, her bir falana alakynyň Kurandan, hadysdan fetwa berjek bolsa ijaza diýmändir, belki açyklap fela yahillu halal däl ol bir adamyke şeýle, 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 şeýle şu zatlary bilmese, onuň Kurandan Diýanatyň ady bilen fetwa bermeklige, hadysdan fetwa bermeklige, asyl musulmanlara fetwa bermeklik şeýle bir adamyky şeýle şeraýyty bolmasa, şeýle paýy ilmisi bolmasa, şu mygdar ylmy bolmasa diýip palan zat sanap geçdi, şu ylmy bolmasa ol adama halal däl fetwa bermeklik diýdi. Meger ise şeýle bir ylymly adam bolsa diýdi. Indi bu jelesede Ahmed, Ymam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýh, Hanbeli mezhebiň başlyklary, We Ymam Malik rahmetullahi aleý Maliki mezhebiň başlygyndan şu iki däne ymam ulakan ymamlardan men aýdyp berjek bolýan ki haýsy bir adam başarýa Kurandan hadysdan fetwa bermekligi. Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa Pygamber Hudaý aleýhissalam diýanata gezek galsa, imana gezek galsa, etigada gezek galsa, düzgüne gezek galsa 300 ýyl başda musulmançylykda bolan 300 ýyl bar. Şu 300 ýyla pygamberimiz mohur basypdyr. Imza edipdir. Haýrul kuruni karni diýipdir. Diýanata gezek galsa, imana gezek galsa, etigada gezek galsa, yhlasa gezek galsa, behterin garn meň garnym diýipdir. Summellezine ýelunehum, ondan soňra soňrakylar, summellezine ýelunehum ondan soňra soňrakylar, aňrybaş hesap etseň, awwalky üç ýüzlenji ýyl Din, diýanata gezek galsa, imana gezek galsa, etigada gezek galsa, musulman şolara çokmaklyk gerek. Şolara ynam etmeklik gerek. Şolaň wagtyndaky dört mezhep düzülen zat şoň hemmesi şi awwalky 300 ýylyň içinde bolan zat, belki 200-lenji ýylyň içinde bolan zat musulman doganlar. Ymam Azam rahmetullahi aleyh 80-nji ýyl dünýede gelýär. Ymam Malik rahmetullahi bir asyrdan çykýar. O gürrüňe girmäýli. Bu gürrüňe girmekligimize sebäp näme boldy? Bir ahun aga beluç musulman doganlarymyzdan, kim özi şahsan tanyýan adamym, oturyşan adamym, a walla ders aýdyşan adamym diýen ýalak, oklaşan adamym, köpden köp gürrüň eden adamym, şo gelip bi bir fetwa berdi. Fars zabanynda, şon öz dili beluç fars dilinde kepleýär internetde. Bir fetwa berdi, näme fetwa ki hawa zenana saçyny kesjek bolsa, şu gersine çenli ondan göňräk ta gulagynyň ýumşagyna barynça kesjek bolsa başarýar diýip aýtdy. Bu bir gürrüň. Ikilenji iddia etdi ki, şeýle bir zada, ýagny zenanaň saç kesmesizligine muňa hiç bir tersine kesmeli däl diýip ne Kuranda delil bar diýdi, ne hadysda delil bar diýdi. Üçlenjende Sehih Muslim den bir rowaýat getirip-de, dördünjinde Hezreti Aýşe razyýallahu anha şeý diýip aýtýar diýip fetwa berdi. Hany ki musulman doganlarym göze dykgat ediň, şoň aýtýan kepleriniň hakynda owal başdan şuny biliň, şu ahun agaň beren fetwasy dört mezhebiň başlyklarynyň beren fetwasyna ters musulman doganlar. Dört mezhepde şeýle bir zada fetwa ýok, haýsy bir awunjak-döwünjek kitabynda bir gowul gelse gelendir, emma şeýle bir zada musulman doganlarym asyl fetwa ýok. Dört mezhebe beren fetwasy Kuranda hadysda menyg ýok diýip, Şolaňka ters, näpor molla bi, bir ahun aga Kurany ol pygambaryň täýit eden ulamalaryndan, jamaatlaryndan dinine ýanyna gowrak düşünýärmika? Ikilenjiden-de musulman doganlarym, hadysda hiç bir mengy gelmäpdir diýip aýtmaklygy muň hakynda bir hadysda ençeme hadysda pygamber aleyhissalam zenanlara tabşyrypdyr zenanlaryň saçyny kesmekliginiň hakynda. Ikilenji gürrüň. Üçlenjinde Sehih Muslimden rowaýat getiripdi barahym hadys ýalak diýip millete düşündirdi. Haliki şu aýdan gürrüňi atan hadys hem däl, belki bir erkek adamyň Pygamber Hudaýsalam zenanyň ýanyna birine baranda, köle süýtdeş doganmyşdyk, şol gören zadyny aýtýar. Gören zady bagşa gören zady däl, şeýlemişdik diýip aýtýar ýöne. Kesýän bolsa-da kesamaly diýen gürrüň. We Hezreti Aýşe razyýallahu anha şeý diýip aýtýar diýdi, o-da ýüzbe-ýüz ýalňyş gürrüň. Hezreti Aýşe razyýallahu anha aýdan gürrüň däl, kale bolanda erkek adam aýtdy bolýar, kalet bolanda zenana aýtdy bolýar. Ahun aga heniz kale bilen kalatyň parhyny bilmäni gelip barýar hem nagadar zenanalary ki pygamberimiz şolara lanat edipdir, saçyny erkek adamyň saçyna meňzeş etmekliginiň hakynda Nagadar musulmanlar lanata giriftar etmekde musulman doganlar. Indi dykgat ediň musulman doganlar, şuny ýalak ýerde biz näme etmeli? Kuran hadys bilen şoar berip, Kuran sünnet, Kuran sünnet diýmeklik bilen orta gelen ençeme ada ahun bar. Bu da biri, bu fakat şuň hakynda däl. Ençeme beren, şu mowlewiň beren fetwa ýalňyşlary bar. Inşallah men oň ýekan-ýekan açyklamasyna bararyn inşallah taala. We biziň öz türkmen il aramyzda-da Kuran hadys Kuran hadys diýip ençeme ýerlerde Hanefi mezhebiň tersine fetwa berip ýörenler bar. Indi biz şularda näme edeýli? Aý şulaň Kuran hadysdan düşünişini ynam edip, etimat edip, daýanyp diýanatymyzy öňe süreýlimkä görýäňä bir däne adam ekeni kale bilen kalatyň parkyny bilenak. Erkek adam aýdan zadyny zenana aýtdy diýip dur. A sen hadys däl zady hadys ýalak millete düşündirmekligi bilen şu bir adam iki gelip dört mezhebiň başlyklarynyň, ulamalaryň beren fetwasyna ters şeýle bir adamdan kabyz ynam etmelimi? Ýa ýok şu mezhepdäki ulamalary iki elekden geçirip elekden geçirip saýlap maňa saňa beripdirle diýanatda şulara etimat etmelimi? Haýsy şyň musulman doganlarym emni ýol, emniýetli ýol, gaýgysyz ýol? Şuň haýsyna ynam etmek bolar? Belki dykgat ediň musulman doganlarym, şu türkmen il arasynda hemme yhtylafatlaryň köki, rişesi näme? Mezhebe durmasyzlyk. Başga manatyk ähli sünnetde-de şeýle. Eger şu dört mezhepde her bir adam iki ýaşap ýa musulman bolýa, maliki bolýa, gözümiziň sürmesi, musulman bolýa, şafii bolýa kafirler, gözümiziň sürmesi, haýsy bir mezhepden bolsun, dört mezhep berhak bolup durka, Şu dört mezhep her kim öz mezhebinde gezipdi öz mezhebine görä amal etmeli bolsa musulman doganlarym hiç bir etigatda hiç bir amalda arada yhtylaf dörejek däl ýani. Käsine-de diýer ahun aga hop dört mezhep hak bolsa men ondan geregimi aljak mundan geregimi aljak ondan geregimi aljak munda näme aýyp bolmaly onda gardaş sen eger moçtehetmiň sen dört mezhepden geregiňi alar ýaly sen näme dereje ylma ýetdiň Kesen şu dört mezhepden geregiňi alar ýalak, bir gürrüň. Ikilenjende, o mezhepden o mezhebe bökmeklikden näme peýda bar? O mezhep-de hak, bu mezhep-de hak. Ha, ymam, Pygamberimiziň ämin gaty aýdan ýeri-de bar, ýuwaş aýdan ýeri-de bar. Ikisi-de sünnet. Pygamberiň raful eden ýeri eden ýeri-de bar, etmedik ýeri-de bar. Ikisi-de sünnet. Pygamberiň elini göbeginiň aşagyna goýan ýeri-de bar, üstünde-de goýan ýeri-de bar. Ikisi-de sünnet. Olar hemmesinde delil bar. Ondan oňa geçmeklikden näme peýda bar? Waý sen şu derejä ýetdiňmi ki, o mezhepden o mezhepden geçip öz gerejiňi alar ýalaky. Bu gürrüňe men indi goşuşmaýyn beter, ýöne çolaşmaýyn. Öz döwde dykgat ediň, şu türkmen il aramyzda-da şu tamam yhtylafatyň köki näme diýip mezhebe durmaýarlar. Mezhebe dursaň, mezhepde mufta bihi kawl diýilýär. Fetwa berlen kawl bar, şoňa amal etseň kep-de ýok, gürrüň-de ýok musulman doganlar. Hamana şo özi Erejep aýda. Şu Erejep aýda owalky aýynda, owalky günde beýle sogap, ikilenji günde beýle sogap, üçünji günde beýle sogap, ýigrimisinde beýle sogap. Sen bir gözde dykgat et, şu fetwa berýärler, hiý, mezhepden deliller barmy? Ýokdur. Şu hadys diýip daýanýanlar, bilýäňmi? Hadysa, haýsy hadysa amal etmeli, haýsy hadys ýalandan hadys, haýsy hadys çyndan hadys, kim bilmeli muny? Fukahalar bilmeli. Ýa ölini çagyrmaly diýip beren adamlar. Bir gözde şulaň, şulaň mezhepden delili barmy? Mezhepden deliller bolmaly musulman dogan. Öz akyllaryna, öz oýlaryna görä Kurandan, hadysdan fetwa beren kişi bolýandyr bular. Ýa pygamber ruhy mawludda gelýär diýip aýtýarlar. Ýa asly şo hody Mawlud hanyň özüniň hakynda Hanefi mezhepden deliller barmy? Deliller ýok musulman dogan. Ýa şoňa meňzeş aýy, gyrky, ýüzi ýyly muny Ekber jüjä dönderip ho i ha i gägirip turup gaýtýarlar aýa mezhepden delil barmy? Mezhepden deliller ýok musulman dogan. O adada Gellahyň kemalyny tagsyr dagy ol Çynarlyda men şoň oturşamyzda ahyr näme bir bölek gürrüň mejbur bolup aýtdy dämi? Ki üç günde bişirilýän zat haram diýdi bilýäňmi? Äp-äşgär aýtdy, kime goýmak bolsa men goýaýyn bir ibereýin gürrüň musulman doganlar. Ýa hamana şu wagt penşenbeň ruhuna öwrülip gelýär diýip aýtýarlar. Ýa namazlardan soňra näseni üýşüp doga etýärler. Ýa şoňa meňzeş bar ahym jynaza namazyndan soň eliňi galdyryp doga etýärler, oturyp-da baryp Kuran okaýarlar. Ýa zenanlara şo gabrystana gitse bolýar diýip aýtýarlar. Ýa zenanlary metjide getirýärler. Ýa ehtiýaty zohr etmän okymaly edip durlar. Ýa namazda eşhedü en la ilaha illallah diýip yşara etmelimi etmelidäligiň hakynda. Ýa sybraň başynda eliňi galdyryp doga etmelimi etmelsizligiň hakynda. Şuňa meňzeş ýa Ýa Alla öwlüýanyň hormatyna diýip doga etmeklik etmezligiň hakynda. Ýa nauzubilla Hudaý Tagala arşyň üstüne miýe däligin hakynda heý. Ýa Hudaý Tagala el aýagy bar diýýärler nauzubilla. Ýöne biz näjiligiň bilen zat diýip aýtmaklygy bilýärsiňmi? Ýa şoňa meňzeş üç talagy bir talak etmek hakynda şu zatlaryň hakynda musulman doganlarym men açyk aýdaýyn bolsa şularyň hiç gaýsynyň Hanefi mezhepden dogry delili ýok. Deliller bolmadygy derekli şu ondan muňa Kurana hadysa bökýärler. Kurana hadysdan kim fetwa berip bilýär? Geçenki jeleselerde aýtjaklarym aýtdym. Bu gezekde-de şu ikilän ulakan ymamdan aýdyp bereýin. Ki Kuran hadys biziň täjimiziň başymyzyň täji. Ýöne her bir Kuran hadys diýen adamda beren fetwasyny ynam edip bolmaýar. Kim fetwa berip başarýar Kuran hadysdan? Näme kim? Elamul Muwakkain diýýär. Awwalky jildinde 45-nji sefesinde Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhden soralypdyr. Bir gelip soraýar, ýa ymam diýipdir, bir adam 100 müň däne hadys bilse, şol fetwa berip başarýarmy hadysdan diýipdir. Başarmar diýipdir. 100 müň däne ha. 1 müň, 2 müň, 3 müň, 4 müň, 5 müň, 10 müň däl ha. 100 müň däne hadys. O da fakat hadysda ýakyny senedi-de bar. Palança adam ýeti olaň da sanyny bilmeli diýen ýalak, adyny bilmeli diýen ýalak. Oňam ýene-de sorady diýýär, biri 200 müň däne hadys bilse näme? Başarmar diýipdir. 300 müň däne bilse, başarmar diýipdir. 400 müň däne hadys bir adam bilse, şaýat başarsan diýipdir. Sen hesap et gözel, şu şebekaý bezahir farsy ki, illa maşaallah içinde mezhebe paýbentler bar, otyrlar. Ýa şu türkmen bütin ulamalary ki, Oňa muňa fetwa berip berdi. Awwal başda men-de şoň biri. Aý, bizde şo liýakat barmy ki biz Kurandan, hadysdan fetwa bermeklige? Barmy? Ýok daýy musulman dogan. Bütin Iranda eger bir adam tapsaň ki on müň däne hadys senedi bilen saňa okyp berse bilýäňmi? Başarmaýarlar musulman doganlar. Etekde Allam Bagdadi rahmetullahi aleýh Katyb Bagdady rahmetullahi aleýh öz Kitab el-Jami 151-nji sefesinde bir Ýahýa ibn Ma'in rahmetullahi aleýhden şeýle bir sorag soralypdyr. O-da şeýle diýipdi, 100 müň başarmar, 200 müň hadys başarmar, 300 müň hadys başarmar, 400 müň hadys başarmar, 500 müň aýtdy diýýär. 500 müň bir adam hadys bilse, Hadysdan fetwa berip başararmy? Şaýat başarsyn diýipdi. Soňrak Allam Hatib Bagdady özüni açyklap aýtýar. Fakat diýýär, açyk, fakat bilmeklik däl diýýär. Innel ilme huwel fehmu wed-deraýetu we leýse bil iksari wet-tewassul fir-rewaýe. Bu taýda tefakkuh gerek, fehm gerek, hadysa düşünmeklik gerek diýýär. Ibn Teými rahmetullahi aleýh El-Musawwide diýen kitabynyň 514-nji sefesinde bir adam fetwa berjek bolsa hadysdan 500 müň däne hadysy bilmeli diýipdir diýýär musulman doganlar. Bolsam şu taýda musulman doganlam näme etmeli özi? Elekden geçirilen ýol mezhep. Meger mezhep Kuran hadysa tersmi? Jenap Molewi, we siz meleke türkmen il arasynda şuny ýaňky aýdan sanan zatlarymyza fetwa berip gezip ýörsiňiz, meger siz mujtehetmi? Meger siz şu mukdar hadys bilýäňizmi? Asla meni sen on däne hadys bar senedi bilen okyp başarýasmy? Men-ä başarmaýan gardaş. Şu wagtdan aýtýan ýöne. Şular iki fetwa berýärler, baryň şolaryň ýanyna on däne hadys senedi bilen size okyp bersin, eger başarsa musulman doganlar. O ýüz däne dursun, müň däne dursun, 100 müň däne dursun, 200 müň däne dursun, 300 müň däne dursun, 400 müň däne dursun, 500 müň däne dursun o gardaş. On däne hadys şu türkmen ahulla Ki özleri girip girip Kurandan hadysdan şu bedgatlary şu form towjih edip bu mowlewide gapdalyna gelip heleýiň saçyny kesseň bolýa diýip şu form gelip fetwa berýänle aýa şularda şuly ýagat barmy wallahi görne ýok ýani. Oň şu zatlar näme sebäp bolýa adamlary gomrah etmekine sebäp bolýa. Ýoldan çykarmakına sebäp bolýa. Elekden geçirilen ýol mezhep musulman dogan mezhebimiziň başynda her Amalyň başynda, her etigadyň başynda, her amalyň başynda ýa Kurandan ýa hadysdan delil bar musulman dogan. Elas Sünen diýip biziň bir kitabymyz bar. Hanefi mezhepde 21, 22 jilt. Şonda Hanefi mezhebiň ýekan ýekan aýdan zatlaryny Kurandan hadysdan delil getiripdirler. Her dört mezhep hak. Her gaýsynda özüne görä delili bar. Bu her gaýsynda bar, her kim öz şu bir ýerde durupda şoňa amal etmekde musulman dogan, şonuň bereketi dünýe ahyretimiz abat boljak. Bizi şu eginbaş, şu don, şu tele sakgal bilen allaýarlar. Bu at täze tapylan gürrüň däl, o gadym zamandan hawaryç diýip bir guruh döräpdirler. Hezreti Aliň mukabylynda. Nejjariýe diýe, şoňa men rahym. Mujesseme diýe, muşebbehe diýe, mutezele diýe. Bütin ummat yslamda nagadar jemaatlar döräpdirler, Kurandan öz düşünjesini öwütdirip, hadysdan öz düşünjesini öwütdirip. Onsoň şo taýdan inşallah taala ýalňyşmaýlyň. Muny ýalak fetwa berip bilen adamlaryň kefine etimat etmäň. Meň hem aýtýan gürrüňlerim eger mezhepden delilim ýok bolsa, meňkiň-de ýarym ýa peýdasy ýok musulman dogan. Hanefi mezhep maňa saňa ölçeg, şol olgu, şol görelde, şonda näme bar bolsa, şo maňa saňa Allah Tagala bilen Pygamberimiziň hakyky aýdany şo. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.